Salam aleykum, hormatlı Türkmenistan vatandaşları. Ben Alişer Sahatov. Hemmengizler məni как aktivist, blogger, общественный деятель tanıysızlar. Şu neçə nime eden bolsam şu 4 yılın içinde ben öz halkıma hakkımız barlığını aydattım. Bizlerin özgürce bir bakışımız var. Onu beyan etmeye emmesine çağırış edettim. Nime eden bolsamam halkın bəxtedine edettim. Ben şu gün burun buruna Türkmenistan'a gitmek bilen. Sizler bilesizler Türkmenistan'a ben iki tek blogger, aktivist barağa ise eziyet edip, izdivaç edip öldürediler kısacası. Onun için hormatlı vatandaşlar, sizler benim arkadağım, sizlere şohrat. Şu gün sizler kömeğe de bilesizler. Şu gün bizlerin advokatımız deportu durdurma kararını itiraz etti. İnşallah gidimizde niyet edotupuz. Allah razı olsun advokatımızdan elinden hissadı kaygımın ede oturan bizlerin için, aktivistler için, ben Abdullah için. Hormatlı vatandaşlar, sizlerden inkette hayışımız hormatlı vatandaşlar. Pul kömeğini etsənizlər bizlere, aktivistlere, şu sizler arkadağımız, sizlere şohrat, emmenize minnettar. Kime de oturan bulsa, kim etcek bulsa hem. Rahmet emmenize. Salam hormatly vatandaşlar, men Abdullah Urutov. Indi 3-4 yıldan beri hökümetten gelýän haýwatdyr basışlara dayanıp, maskalama men derarly hökümetin görýän kynçylyklaryna da üns bermän halkymyza hyzmat edip gelýän. Köp adamlara arzyny çözmek üçin kanuny ýollary görkezdim. Köpleriň sesini ýanglandyrdym. Şu gün sizden bir zerur haýys maňa şu deport Ankara Akyurt deport nägerden çykmana kömek edin. Men janyma Ullokan Gowpawanya sizin hemmeňizden bilýänsiňiz Türkmenistana barsak biz ýaly adamlary gürleýän hem wagt edýän başgalary kömek edýän adamlara näme bolýanyny öz bilen bilýänsiňiz. Elä edýändiklerini şonuň üçin şu gün maňa sizden kömek gerek. Maňa eliňizden gelen maddi kömegi edip bilersiňiz. Sizden şu gün maňa zerur kömek gerek. Haýyş edýän kömek edin. Näme kömek etjek bolsaňyz biziň hasaplarymyza uratyp bilersiňiz. Şu videonyň aşagynda hasaplar bolar. Sag bolun.